Adamlar, suat men näme sebäp bilen çykyş edýär. Men öz doğan garnaşlarym bilen, öz hemme injiklerim bilen maslahatlaşyp, kaçanda bir yerden gelýär, elbet habar. Bizim familiýamyzda degişli. Bizim tokumumda degişli. Bizim awraýymyzy dökýän habar gelýän bolsa, bizim çykyp şunýalyk adamlary eşitmekçi. Şöyle bağışlarsınız. Bilsinler bizim pikirimizi, bizim hakiki niyetimizi, şu gelen haberler, biz eger layık görümdüğüm, sonra biz nerede? Bizim öz pikirimiz boyunca, bunyalık daşar yurda gidip, oynatqı olup, bidelik gürrümü edip, ol bolcuk zat değil. İnni bolsa, näme bolsa da, şu bizim ata-babalarımızın ruhu için, hakim görülüğün ruhu için, bizim familiýamyzyň abry için, ağam towa gelip, bunyalyk gep gürrün, öz yurduňa, öz watanyňa dili yetirme. Gel ağam, bizim gördük kynçylygy, geçirdik. Ýöne o zatlar geçen zatları hiç haçan üýtgedem bilmem. Ýöne bilen näştaýda atuda parakatçylyk öz çağajyklarymy bilen ýaşap ýör. Hiç zatlaga ziýan getirjek ýeri ýok. Ana okusaň oku, işleten işle, özüň halal işläp halal gazanyp bilseň, hemme adam şutaýda Allah jana müň şükür. Ana çağajyklarymy okawamýar, bizi işläwemýär, günümüzi görüp ýör. Begenip ýör, sygynyp, daýanyp ýör. Ata-babalarym öňkü ýoluna, bizim öwreden arnamyz ýoluna, şu hiç haçan öz ýurduňa, watanyňa, munýalyk şotaýda olaryň gepine gidip, özüňi oýnadyp, bu gürrüň bolla sen öňde gitmäkäň. Bolanok, gawat gelenok, bizim ata-babalarymyzdan gelýän öz durmuş, düzgün tertip, däp destur, edebimizde, öz watanymyzda, öz halkymyzda erkin gezip ýörler. Agzy bir gep gürrünmami, hiç zat eger nana özüňe bagly. Sen özüň saýlaýan ýoly. Ýöne bu ýoly saýlap bizi biýawry etme ağam. Bolany o buzakda. Şo taýda ağam sen edýän hereketleriň ýatda ata-babalarymyzy, Göktepe galady ýatanlary. Men ikonum şolaryň atlaryny göterip ýör. Namus etmersiňmi şu zatlary? Ha? Watany gorap şo taýda şehid ölen şolar. Ağam. Ha? Watan urşuna gatnaşan bizim hakymyz görgüli. Ýatan ýeri atyp bolsun. Ha? Nähili bolýarmy şu zatlar ağam? Ha? Biýawryçylyk bolany o. Ağam, men ýüreğimdäki näde? Men diňe Allahdan gorkýan, hiç kimden gorkamak. Bizim hemme halkymyzdan şonýaly. Diňe halal arasynda erkin ýaşap bar, edýän hereketine jogap bermeli. Men sen bilen öňde oturumda sen maňa näme diýdin? Menem sana haýyş etdim, ağam, gidersiň şo taýda oýnatky bolma. Gepine gitme, provokasiýa düşme. Senem ýok, men o zatlary bilýän diýdiň amaňa. Türkmençilikde aýdylan zat bar. Koy boğazdan, erkek lawızdan gürledinmi, gepine sözüňe jogap berip erkek ýalyk, erkek bolmaly. Özüň oýnatma, gitme otak. Biz erkek ağam. Ha? Biz öz ýurdumyzda, watanymyzda ne haklat diýersmi? Öz ýurdumyzda, watanymyzda janymyzy bermersmi? Men ýüreğim gürleýär, sen alkyn bol ağam. Ýa-ni hemme özüm doğun garnaşlarymdan, sen çağılaryň, men çağılaryň, ha, maýan çağılary, ya inejan bilen, oň çağılary bilen oturup gürleşdim erkek ýalyk. Hemme sen maňa aýt diýdi saňa şu sözleri. Her kim ýalňyşyp bilýär ağam, ýöne her kim soň ýalňyşyny anyklap düzedip bilen ok. Ýalňyşmaýan adam ýok ağam bu dünýäde. Ýöne towa gelip bara, şony indi bunýaly hereketleri etme, bizim awraýymyzy dökme. Hakym görüli ýatan ýerinden eşitýänlere, görýänlere bu zatlary. Allah jan hemme zatlary görüp dur. Beýtme bunýaly gep gürrüň öz ýurduňa, watanyňa, hiç kimede, kemçilik gözleme hiç kimde. Ya dünyanı ütköçük kurdan ilkiciden öğüdünden başla diýilen da. Gel ağam, keseke oynatqı olup, beýle
hareket etme. Ata-babaların ruhlarını ıncıtma. Öz yurdunu, öz vatanını dil yetirme. Eger de ağam, tova gelmen, bunyalıktan yeni de sorarım gepine gidip şunyalık etsek bolsan, hemme doğanların aslar öz çağırın, ten çağırın, ine can hemmemiz nerdadır senden. Sağ ol.